Hemenize salam dostlar. Minecraft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümümüzde şeker kamışı fermasını yasadık ve şol fermadan gerekli möçberde kagazımızı alıp bilyas. Bugünkü videomuzda olsa mob ferması yasayas, yani ahli düşman moblardan gelip bilecek zatları alaryalı ferma yasayas. Bunun için emine men videonun sonunda çekip otelim bu videonun sebebi. Videomuz has uzun oldu. Pikir edenimden has uzun oldu. Videonu ferma bağışlap çekipdim yöne. Fermanın tayarlık materialları tayarlamak için giden wagtym has köp boldy. Şonuň üçin videonun yarımından köprägi diňe material toplamak üçindir. Blogdur, ametist topladyk, aýlandyk, okeanlarda, parahodlarda tapdyk. Şonuň üçin videonun yarımından köprägi seýahat barada, kartany aýlanmak barada. Eger mob barada videonu görjek bolsaňyz, soňragyna ýakyn geçirip bilersiňiz. Sebäbi video uzun boldy. Ötünç soraýan ýöne şu videonu 2'ye bölesim gelmedi. Şu bir videonun içinde ahli zatlary çektim ve fermamızı tayarladık. Indi bolsa videomuza geçelim. Bunun için bize bir näçe daş gerek, blok gerek. Daşlarımız bar yeterlik. Yetmese bulajnik var. Tapaw diýok. Bu daşlaryň ahlisini ulanyp bilýäs. Ýöne bir zat kim? Olam iň üstki gatlaryny men şişeden etjek. Sebäbi onuň bir sebäpleri var. Men onu soňra görkezlerim. Şişeden ýakty geçmezlik üçin ametist bölegi gerek. Ametist we askolyk diýen zat gerek. Onu tapmak üçin bolsa ýa ýeriň aşagyny gowaklaryň aralaryny gazyp aktaryp tapmaly bolýas. Gyn bolar. Şonuň üçin hem ýeriň üstünde dogry gelen ýeri okeanlaryň, sowuk we çukur okeanlaryň içinde dogry gelýär. Şonuň üçin şol okeanlara birazrak aýlanyp üstünden suwun içinden okeanlardan şol ametist toplumyny tapyp şolardan ametist alarys. Şonuň üçin häzir seýahata çykarys. Okeanlary aýlanyp şol ametistleri tapmaly. Ýanymyza birazrak tahta alaýyn. Mende tahta ýok ýanymda. Şu ýerden tahta alýan. Bir sany gaýak ýasaýyn we ýola çykalyn. Ýanymyzda bizim kagaz var. Eger ender sandygymyzy ýanymda aldym. Ýanymyzda kagaz var. Kagazdan ýolda raketamyz gutarsa creeper öldürüp ýene de raketa alarys. Häzirlikçe başga gerek zat ýok. Bu tarapa biz gittik, çöl zatlary bardy, savanna. Şu tarapa gitmedik, şu taraplarda okean bolup biler. Şonuň üçin şu taraplara bir ýere uçýas. Ýene şu ýerlerde okeana dogry geldik ýöne. Bu okeanlarda tapmak gyn bolar. Birazrak çukur okeana gitmeli. Onuň üçin hem açyk deňize çykmaly bolýas bu ýerde. Dağlar zatlar var, olaryň içinde sowuk okean dogry gelmez. Bu ýere eger açyk okean bolsa, şu ýerden häzir gaýak bilen dowam ederiz. Ýolda gerek bolsa fakel ýasamak üçin şu bloklary alaýyn. Bu ýerde portal tapdyk. Şu portaly göreli. Belki bir zatlar bardyr. Altyn alma, şlem, lapatka gerekdir. Bu belki gerek bolar. Ýene ýolumuza dowam etdiz. Ýene bir okean tapdyk. Belki şunun içinde dogry geler. Häzir şol bir zatlar öňümden çykýança dowam etýän we tapanymdan soň videonu dowam ederim. Ýene bu ýerde suwun üstünde gämi tapdyk. Bunun içinde de karta bolup biler. Kartadan belki hazyna taparys. Demir var, izumrut var, bizde olar bar yeterlik. Sonra aşağı gatynda bir zatlar bardy. Şu ýerde. Bu ýerde hazyna kartasy bar. Belki ýakynda bolup biler, sebäbi hazyna karabylyň iň ýakyn dogry şu jaga ýerde hazyna bar. Hazyna şu ýerde bolmaly. Ine şu ýere bir sany tahta goýdum häzir. Üstünde arkaýyn durup gurrunlar ýaly. Koordinatalary, meselem karta seredip şol gyzyl krestiň bolup bilençe ortasyna barýaňyz we özüňiz üçin primerni şeýdip ortasynda durup künjekde görkezen koordinatalary alýaňyz. Künjekdäki koordinatalar primerni toçkasy we biz şul koordinatalara görä häzir sandygyň duran bloguny tapyp bileris. Munuň üçin hem -568-y alýas, onu 16-a bölýäs, 35,5 çykýar. 35,5 täzeden 35'ini alýas, soňunyň drop sanlaryny almaýas. Bütün sanny alýas, şu 568-ni 16'a bölendi. Näçe çyksa bütün tarapyny alýas, 35 bolýar. 35 täzeden 16'a köpeltýäs we üstüne de 8 goşýas. Häzir biziň ýagdaýymyzda ýene de -568 çykdy. Sebäbi
bizim häzirki tutan nokadymyz hakykatdanam merkezi nokadynda duran ýaly boldyk. Minus 2104'ü hem şey dip hasaplaýaňyz. Minus 2104'ü 16'a bölýäňiz. 131,5 çykýar. 131,5-myň 131'ini alýaňyz, onam 16'a köpeldip, üstüne de 8'i goşýaňyz. Ýene de şu sanlar çykýar. Aýdyşym ýaly. Siz şu ýerde durup hasaplasaňyz hem, bu ýerde durup hasaplasaňyz hem, 2-3 blok gapdalda durup hasaplasaňyz hem primerini şol jogap çykmaly. Şonuň üçin biziň häzir durýan nokadymyz hakykatdanam sandygyň durýan nokady ýa-da şu gapdalyndaky degip duran koordinatlaryndan sandyk çykar. Onu barlamak üçin dik aşağı gazýas. Ine. Şey dip, ine görüşüňiz ýaly. Duran nokadymyz biziň sandyk duran nokady boldy. Görüşüňiz ýaly. Göni şol matematiki hasap boýunça çank granitsalaryny barlap oturmazy sandygyňyzy arkaýyn tapyp bilýäňiz. Ine sandygymyzy tapdyk we onu açyp görýäs. Sandykda hiç adam ýok ekeni. Kalçuga, MS kalçuga bular beýman zat. Serse molyany alýas. Bu bize gerek bolar. Geljekde öýümüziň ýanynda deňiziň içinde dem alar ýaly mayak ýasap bilýäs. Bularam gerekler maňa. Bu ýerde gerekli zadymyz ýok. Sandygymyza ziyat zatlarymyzy taşlaýas. Ýanymyzda taşlap beremezlik üçin ýolumyza dowam etýäs. Ine görüşüňiz ýaly ýanky matematiki hasap boýunça islendik sandygyň ýerini tapyp bilersiňiz. Ine bu ýerde iň az tapylýan biom dogry geldi. Bu kömelek biomy. Kömelek adasy dogrusyny aýtsam, bu biom başga biomlar bilen ýa başga ýeriň ýüzündäki topraklar bilen birleşmeýär. Köplenji ada şekilinde emele gelýär we iň az tapylan biomlardan birisi. Bu adada diňe kömelek össe, iki hili kömelek var oýunda. Şu gyzyl we goňur kömelek. Diňe şol iki sany kömelek össe bu adada. Hem de şu kömelekli ineklerden başga hiç hili hayvan göremeýär bu ýerde. Hiç hili zombi görmezsiniz. Giýje bolsun, gündüz bolsun. Hiç hili zombi ýeriň üstünde, ýeriň arşysynda hiç ýerde zombi dörep bilmez. Bulada iň arassa adalardan biri. Wyjywaniýada da hiç hili zombisiz rahat ýaşap biljek adaňyz. Hayvanlardan diňe inek bolar. Koordinatalaryny bellep alsak, bu ýerden geljekde kömelek alyp gidip bileriz. Ine bu ýerde görüşüňiz ýaly häzir hiç hili zombi döremedik giýjesine we inekleri görkezjekdim. Ine şeýle sygyrlardan başga hiç hili hayvan bu ýerde döremeýär. Hiç hili. Ine şeýle sygyrlar dogry gelýär. Ine bu ýerde bolsa görýäniňiz köşk, suw köşki. Türkmençe näde aýtmagyny bilem ýok. Prosta monument diýýärler. Bunun içinde bolsa ýeke gözli guardianlar var. Olary öldürüp hem şu ýerden basyp alyp bileriz. Ýöne indiki videolarda häzir screenshot edip goýaýyn. Koordinatalary bilmek üçin adresini alyp goýaýyn şunu. Geljekde o ýerden baryp basyp alarys. Häzirlikçe şu suwun içinden şu ýerde ýene bir zat görünüp dur. Şu ýere de baryp görelim belki gyzykly zatlar bardyr. Bu ýerde de suw asty atarlan şäher var. Bu ýerde de ütkeçik zat bolmaz. Ätýaja aşağı düşüp görelim. Bu ýerde zombiler bardyr. Bu ýere abyşny zombiler gorada saklaýar. Bu ýere häzir girip oturmaly gerekler. Ýöne şol ametist toplumyny tapmaly. Munyň üçin hem şey dip daşteberegi akuratny seredip aktarýas. Ine şol biziň görýän suw asty monumentimiz. Ine şey dip ýakynda barsaňyz buňa gazmaga gynlaşdyrýan jady üstümize basar. Şonuň üçin hem üstünden geçmeler daşyndan aýlanyp geçýäs. Biziň esasy maksadymyz häzir şu ametist toplumyny tapmak. Hazine kartasy biraz uzakda, şonuň üçin häzir gidip oturjak däl o ýere. Ine öňümizden ýene bir sany monument çykdy. Çukur okeanlarda monumentler bolýar. Diňe şu çukur okeanlarda dogry gelýär. Şonuň üçin biz çukur okeana gelenimiz üçin hem okeanymyz çukur, şonuň üçin ametist tapmaga mümkinçiligimiz köp, hem şul monumentlere dogry gelmek mümkinçiligimiz köp. Bu ýere de girip bilerdik. Suwda demalýan içkimiz bolsady. Bu ýere girip çykmamız aňsat bolardy.
Yalnızlık bilen şul monumentin yakınından geçtik. Bize ağır gazmak zeherini, yani ağır gazmak cadısını attı. Bizindi 5 minutlap hiç sat gazıp bilmeriz, yani öz kravatımızı koysak hem 5 minutlap koparıp bilmeyen cadyny tuttuk. Şunun için uzaklaşacağız ve 5 minutlap hiç sat gazıp bilmeyiz. Yine sonunda ametist toplumunu taptık. Görüşünüz üzere şu aşağımızda kara nokat, ortasında ak kalsitler görünüpdi. Şu yerde ametist var. Yöne biz hazır bunu gazıp girip bilmeyiz. Şunun için birazrak garaşacağız ve habardarca özümüzü gorap şu yerde garaşacağız. Efektimiz gidenden soň görüşünüz üzere 3 minutluk şahsiyorskaya ustalık efektimiz var. Bu efektimiz gidenden soň ametist toplumunun içine gireriz. Yine kargınlık efektimiz oturdu ve biz yola düşeceğiz. Bu yerde yam zombiler dolupdur. Göni şu yerden özümüze yer gazıp içine girmeli. Ne şey edip içine gireceğiz ve gelen zombileri öldüreceğiz ya da şu yerisini terzin yapacağız. Ne şey edip yaptık. Yanımızda kömür blokları var. Bulardan bu işini kömür yasalayayım. Ne şey edip yanımda kirkam var. Udaça kirkası bilen şunu koparayım. Şimdi şolkoy kasaniye kirkamızı koyacağız. Sebebi bize bu ametistleri toplamak için udaça kirka has bedalılar. Şu udaça bilen kömürleri kazdık. Birazrak fakel döreteceğiz. Ve daşta böyle yaktaldırıp çıkalayım. Şimdi biz ben videonun daşında belki kağaların sebebi şul, yine şul ametist askolkalarını toplamalı ve azatlar primerine 10-15 stak toplamalı bulardan. Bu da çeviren kazanınızda 4'ten 16 açelli ya da şol aralarında ametist askolkalarını beriye buna bir şençe karaşıp mesela yine şul kiçi bunu koparsanız hiç adam düşmez. Yan kıyalı ösen ametist askolkalarını kazıp almalı. Buları olsa dine yine şul ametist döreteyen bloklardan alıp biləniz. Yine bu blokların hiç hele faydası yok bize. Dine yine şeyle X-tron blokları koyup kalanlarını ayırıp yine şulardan ametist askolkalarına karaşacağız ve toplap alıp onun sonunda yine de uyumuza kaydıp bararız. Yine görüşünüz üzere ben bu yerdeki ziyatı ametist döretmeyen blokları ayırdım ve yerine dine şul ametist döreten blokları koydum. Yine bularım ösüp dur. Buları topladım. Yeterlik oldu. Görüşünüz üzere üstümde. Cemi 24 stak ametist askolkaları var. Buların da alacaklar bana yeterlik bolar. Yanımdaki ziyat zatların hemmesini bir saniye şalkere koydum şu yere ve kalan zatlar olsa inventarime polnu ametist askolkaları bilen doldurdum. Buları udaça 3 kirkada toplanım için her bir sanısından 16 sanı askolka çelli berip biler. Onun için hem buları toplamak has ansat şeydip primerine 3 saat vizyon daşında karaştım ve buları östürüp şeydip hemmesini toplap çıktım. Cemi 3-4 saatın içinde ben şul inventarime hemmesini ametist bilen doldurdum. Şimdi buları bir sanı şalkere koyan ve üyümüze kaydıp barıyaz. İnventarımız doldu. Hazır olsa şul ender sandığımızın içinde şalker kutuları var. Şulardan bir saniye şalker yasayın. Ne? Şalker yaşığını bir saniye döreteceğiz ve şu yere koyup üstümdeki ähli ametist askolkalarını şu yere dolduruyan bize esli vaktimize yeterlik olar mı olacağız. Yine de şu yerde varlarını alayım. Ne şeydi? Eyyam bir şalkerden ziyade ametist topladık. Şalkerimizi alyas. Bunu alyas. Bundan bu yere atayın. Yanımda ziyade zat gerek değil. Şu qayığımızı alalı belki gerek olar. Ender sandığımıza koyacağız ahrizatımızı. Ahrizatlar ender sandıkta yolda ölsegem ender sandığımızın içinde bolar emmesi. Bu yerden yine kirkamızı şolkoy kasanyanı alalı. Udaça bize hükmandal hazırlıkça. Şolkoy kasanya kirka bilenem ender sandığımızı alıp bilýäs. Bolýa endi bu yerden çıkıp üýümüze kaydıp barýas. Bulary
Eger şol koy kasany bilen goparsaňyz, ine görüşüňiz ýaly. Şeýdir. Ametist cluster diýip her hil razmerdaky ametistlere şol koy kasany bilen hakyky bolşy ýaly alyp bilýäňiz. Munam dekorasiýa hökmünde ulanyp bilersiňiz. Häzir şunyň her hil razmerinden bir sany alaýyn görkezmek üçin nähil bolýanyny. Ine şeýle 4 stadiýasy bolýar. Kiçi, biraz olarak, ýene biraz uly, iň ulusy bolsa eýam bize taýýary. Ine şeýle 4 hili görnüşi bolýar ametistleriň. Bolýa endi öýümüze gaýdyp baralym. Şu ýerden bir ýerden ýol ýasap, suwuň üstüne çykýas we şu bir ada baraýyn. Ender sandygymyzy goýup şu ýerden uçurýaly ferwerklary alaýyn. Hemmäsi şunun içinde. Ak şalkyryň içine goýdum ziyat zatlarymy. Şu ferwerklarymy alýan. Endi öýümüze uçup barýas. Bu tarafa däl, şu tarafa ve şu tarafa uçmaly. Paşdy 4000 blok uzaklykda, şonuň üçin gönü şeýdip uçýas. Öýümüze dogry barýas. Öňümizden çykan wagtda ýene şul uzun ýolkalardan nahal alyp gitjek sebäbi bulary ekip goparmak aňsat bolýar sebäbi bir ekeningizde uzun paşdy bir stak tahta berýän agaç döreýär. Şonuň üçin şundan birazrak alyp gitjek. Ine şu ýerde eýam 5 sany nahal boldy, 5-6 sany. Bize arkaýyn ýeterlik bolar bu. Şonuň üçin ýolumuza dowam etýäs. Ýene de bize bir gerekli zat şişe ýasamak üçin çäge. Çägeni hem çäge biomy öňümizden çykjagy bellidir. Şonuň üçin şu ýerden çägeler toplap gideli olaram pişirip stiklo ýasarys. 7 stak çäge topladyk. Ýene de ýolumuza dowam etýäs. Çägemiz var, ametistimizi tapdyk. Indi göni öýümüze gidibermeli. Başga gerek zat kalmady. Hemme zatymyz ýeterlik bolar. Şular bilen fermamyzy tamamlamagy başararys. Indi biziň etmeli işimiz şul çägelerimizi pişirmeli. Şonuň üçin şu pejimizi ulanýas. Abyşny pejimizde bu ýerdäki ugulymyzy tapaýyn. Nerede ugul var? Ugul bloklary var eken mende. Bulary gidip udaçy kirkasy bilen döwüp geleýin. Sebäbi udaçy bilen koparsak bir sany uguldan bir näçe sany berer. Meselem häzir 64 sany ugulumuz var. Bulary udaçy 3 kirkasy bilen koparanymyzda paşdy 2 staka ýakyn kömür bermeli. Şonu bardak görýäs häzir. Ne görürsüňiz ýaly? Üstümde hiç hili ugul ýok häzir. Şu udaçy kirkasy bilen koparanymda näçe sany ugul berýänini görýäs. Ine 64 sany ugul blogundan paşdy 2 stakdan ziýatrak kömür berdi. Şonuň üçin hökman suratda şu magdan işlerini gazan wagtyňyz ähli zatlarda hökman suratda udaçy kirkasyny ulanmaly. Udaçy kirkamyzy ýerine goýýan. Häzir gerek bolmaz. Şul bir sany pejimizde 3-4 stak çäge pişirsek bize häzirlikçe ýeterlik bolar. Men muňa garaşyp bilmedim sebäbi köp wagtym aljak boldy. Bu ýerde de ugul var ekeni, bolýa alaýyn. Ve bir näçe peç ýene döretjek. 4 sany peç bolsun, bolýa. Şu ýere goýup çykýan. Bolýa şu aynandan berip goýan. Şu ýere 4 sany peç we her haýsyna çäge ataryp çykjak sebäbi tizrek pişsin diýip. Ne şeýdir? Dördüsünde birden garaşmasam, has köp wagtym aljak boldy. Häzirlikçe üstüme ýene paşdy 2,5 stak şişe aldım. Şular häzirlikçe ýeterlik bolar. Bu pişýänçe biz başga işlerimizi edelim. Ýanymyza şu bardaşlarymyzy alýas. Şu şalkeryň özüni alaýyn häzirlikçe. Ve üstünde şu ak şalkeryň içine näme var näme ýok bularam göreýin. Näme bolsa peýdaly zat, ziýanly zat bolsa alaýyn ýanyma. Şu kömürlerimiz ak şalkeryň içinde dursun. Ametistlerimizi alýas. Bu ýere hökman däl. Altyn tamam olaram alaly. Bular duruversin içinde. Şu blok gerekler kalsit. Ametist bloklary hem gerekler. Ýanymyzda durmaga hökman däl bularam.
Şul kaskam gerek olmaz. Bular dursun. Tahtalar yanmayan gerek olar belki. Oldu. Bu ne? Ender sandığın içine ak şalkerimizi koyayım. Bularam alayın, bularam sandığın içinde durmağına gerek yok. Şu altın bloğumuzu hem altın slitterine öbürüp Ender sandığın içindeki koşup koyalım. Üstümüzdeki ziyafetler koyacağız. Şu ametistler hem şu yere yerleştirelim istesek. Alırız bir yerden. Burası da görünüş için şu yerde dursunlar. Ne şey edip razmerlerini görüp bilirsiniz. Yankı ametistli şalkerimiz alacağız. Bu yere yanlışlıkla koyan şişe koydum. Ametistli şalkerimizden bir neçe ametist alayım. Indi bize gerekli şişe şul verstakta yasalya. Verstakta bir tane şişeni ortaya koyup dört tarafına ametist askolkalarını koyanыңızda her bir şişeden iki tane tонированный şişe emele gele. Yani bir stak обычный şişeden iki stak tонированный stiklo emele gele. Tонированный stiklo olsa biz şunu alanımızda hazır görkezeyim size. Mesela hazır gündüzün günü hemme yer yaktı. Ben şu yere öz daşımı mesela her şeydi. Ne şey edip yapanımda men eyyam karanlıkta oturayım. Men şu duran jayıma hiç hili yaktı gelmeye yani. Tонированный şişe ile şu yere eyyam yaktı düşmediği için koparan yerim karanlık oldu. Hiç hili yaktı gelmeye bu içinde zombem dörap biler. Hemmez adam bolup biler yine şu yerde. Şey edip koyanımızda içerisi karanlık duruyor. Tонированный şişe hiç hili yaktı geçirmeye yöne oyuncu yine bizim gözümüze içerideki zatlar bolup geçen zatlar polnu görünüp duruyor. Yine bir tarafı tонированный şişeni näme bilen koparsanız ham şişeni izini alıp bileniz yani. Обычный şişeni alanınızda yok bolýan bolsa diňe şolkoy kasanede alıp bileniz. Tонированный şişeni eliniz bilen hem alıp bileniz. Hiç hili kynçylygy yok. Yine bize gerekli şişe de şul tонированный şişe. Hazır fermanı yasacak yerimizi bellemeli. Bu ferma обычный bazamızda ya öýümüze ýakyn yasasak işlemez. Şonuň üçin hökmany suratda bunu bir uzak yere yasamaly, ýokara asmanyň içinde yasamaly. Yanımıza lesa bar bolsa, lesa gol bolarsa, lesa biz ulandyk mı hiç? Ulananymam ýadyma düşenýär hazır. Ýalňyşlamasam ulanan däldirsem belki. Yanımıza lesa hökmünde bir zatlar alalım. Mesela çäge blokdan alayım. Sebäbi bunu koparmagyň sat soňunda. Fermamızı yasamağa yer bellemene gideceğiz. Yine gerekli zat olsa son terzden gelirim. Fermanı men şu yere yönü şu asmana yasacak. Bunun için en ansat yerini tapayın. Hava şu yere yasayın, ne şu yere yasayın men. Ne şu yere asmana fermanı yasacak. Fermanı işletmek için hökman suratda fermanın yanında durmalı bolýas. Bizim her vakti barıp şol fermanın yanında duranımız bize yeterlik olar. Şu yerden ýokara blok koyup ýokara gidýäs. Men 64 metr hazır ýokara gitdim. Eger ine şu ýerde nastroykalarda distansiýa simulasiýa çankıf diýende 4 duran bolsa, iň uzak 44 blok uzağa gitmeli bolýaňyz. Mesela iň ýakyn 44 metr ýakynyňyzda ýokarda aşagda hiç zat bolmaly däl, hiç hili dagyň, daşlary hiç zat bolmaly däl, hiç bir ýer. Eger çank simulasiýa çankyňyz has uly bolsa, 6 ya da 8 ya 10 olsa, onun ýagdaýlarda hökmany suratda ähli zatdan 128 blok uzakda yerleşmeli bolýaňyz. Men hazır 2 stak şu ýere çäge goýsam, ähli zatlardan 128 blok uzakda bolýan fermada polny güýjünde çalışýar. Ýagny sizin 128 metr daşyňyzda hiç bir blok bolmaly däl fermadan başga. Şonuň üçin men şu açyk ýeri aldım. Dagy ýok, hiç zat ýok. Yerden hem hazır 64 metr beýiklikde. Jemi yerden 128 metr ýokara çykýas we fermany şol ýerde gurýas.
Yine bizim göz yetimimizde hiç zat kalan yok. Şu yerde fermanın kuralı. Bunun içinden bolsa şu daşlarımızı ulanalı. Yanımızda bir neçe daş alayın. Hazırlıkça yeterlik olur. Şeydip platformamızı kurup gideceğiz. Biz bu çeyrağın sonunda ayırarız. Bu çeyrağın yerine de hazır daş koyayım. Çeyrağını ayırarız sonunda. Şimdi haysan bolsa bir tarafa neşedip 4 metre genişliğinde yasayaz. Özümüzde durmana yer olur ve fermanın zombilerin düşüp ölecek yeri bolar şu yerde. Men elitran bolan için şu hiç hili yukarı çıkış yolu koyacaklar. Sonunda yol ayıran dine uçup gelip bolar ýaly. Ýagdaý döretýän. Şu ýeri bizim durjak yerimiz bolar. Hazır bu ýerde fakel gerek bolar. Sebäbi garanky bolsa gelen wagtyk zombi döremegi mümkin. Şu fakelden şu ýere goýaly. Zombiler döremez ýaly. Indi şu öňümizden fermanyň iň aşaky gatlagyny ýasaýas. Ferma hazırlykça şeýle bolar. Künjekdäkisi gerekde. Bu yerini son açarız hazırlıkça şey edip yapayım. Şu duran yerimizden yukarı 23-24 metre iň azy beýiklikde durmaly fermamız. Şonuň üçin şu yerden yukarı diwal göterip gidýäs. Men hazır şu yeriniň beýikligini göreýin. 192 metrede dururuz. 192 3 metre beýiklik boldy. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Şul beýiklikde fermamız yerleşýär. Bundan şu ýere şey dip goýaýyn. Şeýle belli bolsun. Şu tarafa gidýäs. Indi şey dip ähli sütünleri şu bilen deň etýäs. Ene jemi 25 metre ýokara çykdyk. Indi şul blok bilen bile 8 metre her tarafa gitmeli. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ine şey dip su aşağı düşen, su syrykýan çizigini ýasaýas ýoluny. Ine şey dip her tarafa 8 metre uzunlukda şey dip şaha goýberýäs. Ine şeýle zat emele gelýär. Bunun için hazır suw getirme ýatdan çykaryp durun. Şoň üçin gidip ýerden 2 setli suw getireýin. Şul fermanyň aşağındaky sütünleri hem goparaýyn. Bunun üçin fakel gerek ýa-da ýarym blok gerek. Tapawut ýok. İkisinden birini ulanyp bilýäňiz. Dolu däl blogy çägäniň aşagyna goýsaňyz çäge hemmesi gopup eliňize geler. Ne şeýdip ähli çägeleri goparyp alýas. Üstümizde yer yok. Indi bu yerden şu ak şalkerimizi alayın. Çäge biz endi hökmandar şoň üçin çägeleri şalkerin içine goýan ve uçup ýokara barýas. Indi biziň etmeli işimiz şu suwlary yerleşdirmeli. Bu suwlar bolsa häzir şu yerden bir sany 4 dörtlük kletka ýasaýan ýene tükeneksiz suw yasamak için şu suwlary iki künjegine goýan patinkamy çykarmasam bolmaz. Üstünde ziyat zat var. Nere goýsam? Şu kravada häzirlikçe şu ýere goýaýyn sebäbi üstünde ziyat dur. Şu yerden suwu alýan we ähli künjeklerine suw goýup çykýan. Neşedip suw goýanyňyzda suw akymy bilen hökman suratda ýene şu
ağzına gelip durmalı. Ziyatı akmalı değil ya da kem bolmalı değil. Şunda zombiler suwun akımına yere düşerler. Eger bu yere işläp oturan wagtyňyz howply bolsa, prosto şu ýersini 4 sany blok bilen ýapyp goýuň. Gaýdyp suwa düşmeýäňize apasny bolmaz. Şeýle bu ýerden ýene de 2 blok goýýas. Şu ýerde 2 sany suw galýa. 4 blok hem goparýas. Ine şeýdip ortada 4 blok yeri boş galýa. Munam soňunda açarys häzirlikçe. Üstüne içine düşüp ölmezligimize şu ýersini ýapyp goýduk. Indi hali yanımızda yeri yok. Şonuň üçin birazrak daşlary yerleştiren soň kravady alarys. Şu ýersini doldurup çykmaly. Munam şeýle bir hata doldurup çykýas. Ine şu kletkalaryň içini doldurup çykýas emmesini. Munuň aňsady soly şeýdip ortadan bir liniýa çizip çykýaňyz we Bedrock versiýasynyň iň gowy blok goýma mümkinçiliginden peýdalanýaňyz şeýdip. Şeýdip 4 küncek platforma ýasaýas. Indi diwal goýup çykmaly. 3 blok beýikliginde örüp çykaýyn, soň ýene ulultyrys. Has ýokary çelli götereris häzirlikçe 3 blok beýiklikde ýeterlik bolar. Ine meselen biz häzir şu ýere 3 blok ýokary göterdik. Eger siz şu ýerden başlap şu ýere patolok ýasap, şunu üstüne yapsaňyz, biziň bu fermamyz bitdi diýip hasap edibermeli. Ýöne men has ulusyny ýasajak. Şonuň üçin eger siz häzir şu ýersini gapak bilen yapsaňyz, üstüne hemme ýerini blok bilen ýapyp, üstüne fakel goýup ýakty edip çyksaňyz, üstüni içi garaňky bolýar, üstünde ýysat döremezlik üçin ýakty edipseňiz, abyşny mob fermasy bolýar. Ýöne men muny has peýdaly, has köp lut getirer ýaly edip, muny 3-4 kat etjek. Şonuň üçin ulaltýan. Eger size prostoja ferma gerek bolsa, şu ýersini üstüne ýapýaňyz we arkaýyn aşakda durup videonun dowamyndaky sistemamy ýasap, arkaýyn lutlary toplap bilersiňiz. Men bolsa muny ýene-de diwalyny göterip bir näçe gat ýapýan häzir. Ne şeýdip birinji gatyny ýasadyk. Her gatyň şul gyralaryna knopka goýup çykmaly. Meniň ýanymda häzir 48 sany knopka ýasap biljek tahtam bar, ýa 48 sany knopka ýasadym. Şul knopkalary şu ýere goýup çykmaly. Bolmasa ýokardaky dören moblar şu ýere ädim basmazlar, ädim etmezler. Şonuň üçin şu ýere knopka goýup çykýaňyz. Ýokarda dören moblar şu knopkany abyşny blok hasap etýär we üstünden basýar. Olam suwun içine düşürýär. Suwda bu ýerdäki boş ýere olary akyzýar. Ne şeýdip hemmesine blok goýup knopka goýup çykýas. Ýetmedigine men ýene knopka getirerim. Sebäbi daşymyz oňutordy. Täzeden daşym getirmeli bolýan. Ýetençe häzirlikçe şulary goýalym. Knopkamyz oturdy. Daşymyz, şalkerimiz boş, daş kalmady. Gidip dagyň üstünden daş gazyp geljek. Häzir bulary açyp çykaýyn. Bu ýerini açaýyn. Indi biz gidip şol daşlary toplap gelmeli we ýolugura creeper tapyp creeper öldüreriz. Sebäbi raketamyzam galmady. Şu ýerden düşsek ölmeriz. Yarım canymyz galdy. Şu ýere bir sany şalker goýup, ýanymyzdaky ziyat zatlary daşap beremezlik üçin şişeler şu ýerde gerek boljak zatlary goýup gideýin. Setil suw gerek bolmaz bu ýere. Şu zatlar ýanymyzda galmasyn. Ine görüşüňiz ýaly eýäm sesi geldi. Skelet bu ýere düşdi. Öldü we ulutuny şu ýerde goýdy. Ýokary garaňky boldukça zombiler dörep şu ýerde ölüp başlarlar. Şu ýerde bir dagyň üstüne daşlaryny gazyp oturdyk. Şu daşlary gazmaga dowam edeli. Ine bir 10 minutiň içinde bir şalker daş we bir näçe stak
ziyatısı bilen kazdık. Indi şol yine stroykamıza devam edelim. Hazır yukarıda vaxtlayınca 2-3 kat kurdum ve indi şu yere qaraşmaly. Görüşüňiz ýaly zombilerin aýam sesi gelip dur. Bu ýerde zombiler yukarıdan düşüp ölüp dur. Ölüp bilmedigem ine branyaly gelen zombiler. Olar diýeri galya, olaram öldüreriz. Biz birazrak şu yerden poruk toplap, sonra öýümüze gidip gelip bileriz. Hemme zatlar düşüp ölüp durlar. Ine 2 sany poruk eýýäm elimize geldi. Ine uzaktan fermany görkezmek istedim. Fermamyzy taýýarladym. Videonyň başynda taýýarladym. Sebäbi birazrak işi iç gysgynç bolar video çekmek üçin. Şonsuzam videomuz has uzun boldy. Meniň pikir edenimden uzun boldy. Fermany taýýarladym. Ferma görüşüňiz ýaly şu ýerde 4 katdan ibaret. 4 kat şu ýerde. Üstüni şişe bilen yaptım. Bunuň sebäbi Bedrock Minecraft'ta özünün kanunları var. Zombilerin döremegi barada kanun var. O kanuna göre her bir oyunçunun 44 metreçeli yakınında, yani 24 metreden başlaya sonra chunk distansiýaňyza göre 44 metreden 128 metre uzaklığı aralığında, kıskaç aydanda sizin 24 metreden uzak ve 128 metreden yakın bolan aralarınız, yakınınızda, şu daş töweregiňizde zombiler döremege. Her zombilerin hem mesela siz şu yerde dursanız, yine şu yerde biz dursak hazır, bir minut garaşyň. Yine şu yerde dursanız, sizin daş töweregiňizde dörep biljek zombilerin sany, yerin üstündäki zombiler ya 8 ya 16 sany bolmaly, ýalňyş aýtmaýyn hazır. 16 diýip hasap edelim. Yerin üstünde 16 sany zombi dörep bilýär sizin ýakynynızda ve şol wagtyň içinde yerin aşagyndaky gowaklarda, daglaryň aralarında ýene de 8 sany, 16 sany zombi dörep bilýär. Jemi 32 ýa-da 24 sany jandar sizin ýanyňyzda döremeli. Şonuň üçin biz fermamyzy bir näçe gatdan ibaret ýasadyk. Oyunda yerin aşağı diýmek, üstüňizde dolu blok bar diýmek. Siz eger şu zombilerin döreýän yerinde üstünde gaty blok bar bolsa diýmek, şol zombi özüni gowagyň içinde diýip hasap etýär. Bu ýerde bolsa 4 kat etaj var, 4 etaj var. Aşağı etajlarda dogulan dören zombiler yerin aşağında dören zombilerin sanyny doldurýar. Ýagny 24 sany zombinin 16'sı yerin aşağında, 8 yerin üstünde döremeli bolsa, şol aşakda yerin aşağında dörenler diňe aşağı gatlaklarda döreýär. Üstü gatda bolsa, üstünde dolu däl şişe blogu bardygy üçin bu şişe blok dolu däl hasap edilýär. Şonuň üçin bu ýerde dören zombiler yerin üstünde dören zombiler diýip hasaplanýar. Şonuň üçin hem üstüni şişe bilen ýapyp olamy garanky etmegiň ýeketek mümkinçiligi şol şişeleri ametist bilen garanky şişe öwürmek. Biz şonu etdik. Şonuň üçin ametist aktaryp videonyň başynda has uzak ýerlere gitdik. Şol garanky edilen şişe bilen şu iň üstüki gatlakda hem zombi döremegine sebäp bolduk we şonuň üçin hem biziň ine şol fermada şu ýerde duran wagtyňyz sizin 24 metreden uzakda şu ferma sizden 25 metre ýokarlykda we iň ýakynyňyzda şol fermadan başga hiç hili zombi dörerýär yer bolmadygy üçin ähli sizin adyňyza döremeli zombilerin hemmesi şu fermanyň içinde döreýär. O wagtdaky döremeli zombiler fermanyň aşağı gatlaklarında, yerin üstünde döremeli zombiler bolsa iň üstüki gatlakda döreýär we şo ýerden suwa düşüp şu ýere gelip ölýärler. Şu ýere geldik, eýýäm o ýerde zombiler dörep başlady. Şol zombiler häzir aşağı düşüp başlarlar. Bundan soňra munyň arkasynda häzir şu ýerden görkezeýin. Bu ýerlerde garanky bolup zombi dörep öremesin diýip men aýyrdym. Ne şul varonkalara gelip düşen zombilerin lootlary şu varonkalardan geçýär we şul vibrasiýatynyň içine girýär. Vibrasiýatynyň içine girenden soň şul skemanyň kömegi bilen vibrasiýatynyň içinde zat bar wagty şul komparatora tok berýär. Ol hem öz-özüni täzeden öçürüp we vibrasiýatyle täzeden habar berýär. Şol vibrasiýaty içindäki zady suwun akymy bilen ýokara uçurýar. Ýokara uçan zatlar bolsa şul soňunda ýene varonkalara girýär-de şu sandyklaryň iň aşagyndan dolup gelýär. Görüşüňiz ýaly zombilerin ähli zatlary şul sandyklara düşüp dur. Bu sandyk dolandan soň indika düşýär.
Şunun bilen hemmesi dolýança şeýdip izi gider, sandyklar dolýar. Fermamyzyň bar işleýiş prinsipi şundan ibarat. Şu ýerde de şişesiz dur, ne şu ýerde şişe ýok. Bulam kä wagty jadygoýlere gelen wagty olar otdan goraýan içki içýärler, şonuň üçin hem otda ölmeýärler. Jany hem abyşny zombilerden köp bolan üçin bu ýere düşüp ölmeýärler. Şolary öldürmek üçin hem şu ýerde açyk ýere goýdum, şuhul edip şu ýerden şeýdip urganyňyzda şol jadygoýlary garaşyp ölülerine garaşyp durman şu ýerden özüňiz öldürüp bilýäňiz. Ine fermany taýýarladyk. Indi biziň geçen bölümimizdäki videoda şekergamış fermasyny ýasapdyk we bu bölümde bolsa poruk fermasyny ýasadyk. Şunuň bilen raketalyk işimiz bitdi. Raketamyzy isleýän wagtymyz şulardan ýasap bilýäs. Videomuz uzun boldy. Hakykatdan videonun ýarysyndan köprägi diňe şul fermanyň materiallaryny toplamak üçin gitdi. Olam şol okeanyň içinden ametist toplumyny aktardyk we şonu 2 bölesim gelmedi we bir bölümde uzun bolsa da şu videonu paylaşaýyn dedim. Şonuň üçin şu ýerde videomuzy gutarýas we işimiz bitdi. Eger biz öýümizde bolsak bu ferma işlemez. Şu ýere gelip AFK ýagdaýda, ýagny şu ýerde prosta garaşsak zombileriň özü gelip ölüp durýarlar. Şeýdibim, ähli gerek zatlarymyzy toplap bileriz. Bu ýaşaýja satmak üçin çürük etler hem şu ýerden alyp bilýäs. Indi şu ýerde videomuzy gutarýan. Indiki bölümlerde görüşençek. Sag bolun.